Bosniya-Gersegovinada Vukoslavle şäheriniň onlarça çygan ýaşaýjylary regionda bolan güýçli suw joşguny sebäpli bir hepde bäri kömege garaşýanlygyny aýdýarlar. Yerli ýaşaýjylar goňşy owalara kömegiň eltilýänligini görendiklerini emma özlerine hirsadyň berilmänligini aýtdylar. Olar öz şäherinde arasy agyz suwunyň azygyň we beýleki derur zatlaryň ýetmezçiligi edýänligini aýdýarlar. Balkan ýarymadasyndaki suw joşguny ýüzlerçe müň adamyň öz öýlerini terk etmegine we onlarça adamyň ölümine sebäp boldy. Moskwada merhum aktivist Andrey Mironowyň dostlary we garyndaşlary matam tutdular. Adam hukuklaryny goraýjy we Sowet döwrüniň dissidenti Mironov 24-nji maýda Ukrainanyň Slavyansk şäheriniň golayynda ok atışykda wepat boldy. Mironov Ukrainanyň gündogaryna söwüşleriň yerli ýaşaýjylara ýetirýän täsiri barada maglumat toplamak üçin barypdy. Mironov bilen syýahat eden Italian suratçysy Andrea Rocelli hem wepat boldy. Täjikistanda Birleşen Ştatlaryň elçihanasy ýurtda diabet, gant keselinden ejir çekýänlere ýardym bermek üçin insanperwer kömegini gowşurdy. Birleşen Ştatlaryň elçisi Susan Elliot kömegi Duşenbe'niň keselhanasyna gowşurdy. Insulini öz için alýan umumy bahasy $29 million bu kömek saglygy saklaýyş ugrunda işleýän Birleşen Ştatlarda ýerleşýän Project Hope adly guramanyň kömegi bilen amal aşyryldy. Özbekistanda käbir ýollar we ýerasty metro sistemasynyň käbir bölekleri ýapyldy. Bir günläp ýagan güýçli ýagşyň netijesinde paýtaxt Daşkentde suw joşgunynyň emele gelmegi muňa sebäp boldy. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.